Bugün men häzir size bu struktura düzmek barada bir näçe metodlary barada video çekeyin. Size düşnükli bolar ýaly bir näçe metodlaryny görkezeyin. Serediň 21 günden katalyk çalışýar. Her 21 günde 50 bal etmeli. Her katalykda 50 bal ýapyp durmaly. Ne şonuň ýaly ýagdaýda. Hemmekim. Ne misal üçin siz geldiňiz, FBL'ye goşuldyňyz ve 50 bal etdiňiz. Şeýtaýda 50 bal edýäňiz bir katalyň dowamyny we bir sany adam goşýaňyz özüňize. Olam gelýärde 50 bal edýär. Hasir ediň. Ol 50 bal edýär. Ne? Siz her katalyk 50 bal edip bir adam oşmaly. Gelen adamym her katalyk 50 bal edip bir adam oşmaly. Her katalyk etmeli. Şonda bolanna siz ýene ola bir adam oşýar, sizem bir adam oşýaňyz. Ola ýene bir adam oşýar. Adam getiren adamym ýene bir adam oşýar. Sizem bir adam oşýaňyz. Görýän bolsaňyz, serediň. Eýäm 3 katalykda, birinji katalykda ýeki özüňiz, ikinji katalykda görýän bolsaňyz, siziň adamyňyz bilen bile etdiňiz, 4 adam bolýar. Ne siz birinji katalykda 2 adam bolýaňyz, ikinji katalykda 4 adam bolýaňyz, üçüncü katalykda eýäm 8 adam bolýaňyz. Hersi bir adam oş gidip baranda, dördüňiz eýäm 8 bolýar. Şo gelýär, bir adam oşýar, gelýär, her katalykda 50 bal edende bir adam oşýar. 1 2 3 4 5 6 7 8 katalyny. Olam täze gelenim ýene de 50 bal 50 balyk adam ýazýar. Şeýle bolanda 8 adam bolýar. Şeý dip köpelik edýär siziň strukturany. Mysal üçin birinji katalykda 2 adam bolýaňyz, özüňiz we täze ýazan adamyňyz. İkinci katalykda her kim bir adam getirende 4 adam bolýaňyz. Soň ýene de her kim bir adam getirende 8 adam bolýaňyz. Soň 16 adam bolýaňyz. Soň 32 adam bolýaňyz. 32 adam 50 baldan edenne görýäňizmi? Birinji katalyk, ikinji katalyk, üçüncü katalyk, dördüncü katalyk, beşinji katalyk. Eýäm 5 katalykda 32 adam 50 bal edenne 1500 1600 bal bolýar. 1600 bal eýäm sizde naliçka aýlyk bolýar. Şutaýda size 2000-3000 arasyna 3000 manat arasyna aýlyk çykýar täze pulla. Ne bu siziň 5-nji katalykda eýäm alýan aýlygyňyz bolýar, naliçka geçýäňiz. Ýani 5 katalyk izler saklap görkezip kontraktdan geçip naliçka eliňize resmi ýagdaýda turdawoýuňyz ýörep, şol aýlyga eýe bolýaňyz. 6-njy katalykda eýäm 64 adam bolýaňyz, eýäm direktor bolýaňyz. 6-njy katalykda 3200 bal, 3000 bal eýäm direktoryň baly. Direktoryň baly eýäm 10.000 manat töweregi. 10.000 manat töweregi aýlyk çykýar, eliňize naliçka aýlyk alyp başlasaňyz 10.000 manat töweregi aýlyk çykýar. Siz eýäm direktor bolýaňyz, 8 katalyk izgider saklanyňyzda 3000 balyňyzy daşyndan ýene de bonus pulu bar 16.000 manat direktor berkidenligiňiz üçin onam gazanýaňyz. Ne şunuň ýaly struktura, bir sany struktura. Ýani goşulýan 50 bal edýän gelen katalygda bir sany adamym ýazýan, effektiw işleýän, özüň ýaly işleýän bir adam getirýän. Ne şeýdibem ösüp bolýar. Eger de çalt etseňiz çaltam ýetip bilýäňiz, hayal etseňiz hayalam ýetip bilýäňiz. Bu size bagly. Ine bu bir struktura diýelim. Ýene de bir struktura düzülüşini düşündirip bereýin size. Anha özüňiz 50 bal edýäňiz we özüňiz ýaly 5 sany kän adam getirýäňiz. Ýöne edil işlejekler 5 sanyk işlejek adam tapyp goşoňyzda 50 bal, 50 bal, 50 bal edýärler we olaram edilsiz ýaly 5 sany adam getirmeli, ýani biznes bilen gyzyklanýanlardan
5 sanyny getireňizde siz şu ýerde 300 bal bolýan. Soň bularym 5 sany getirýärler. Soň siz adam getirmäňizde bular getirýärler ýa bulara kömek edýäňiz. Men bularym 5 sanyny getirýärler welin. Siziň balyňyz şu ýerde 300 300 300 300 300 1500 özüňiz bilenim 1550 bal bolýar. Şutaýda 1550 bal ýene diýen ýaly 2000-3000 arasynda aýlyk çykýan naliçka aýlygy ýetýäňiz. Ondan soň olarym getiren adamlar 5-5den getirenlerinde şeýdip eýýam şu ýerde siz 1000 kümüş direktor bolýaňyz. Ýöne direktoram däl, kümüş direktor bolýaňyz. Ýagny 1550 bularyň baly bolýar. 5-e köpeltjäs. 7000 daş altın direktor bolýaňyz. Şutaýda altın direktor bolup 20.000 manat töweregi size naliçka aýlyk çykýar. Ne bulan bir struktury düzülüşi. Görýäňizmi siziň adamlaryňyz adam getiren wagtynda eýäm siz naliçka çykýaňyz. Olarym ýene adam getiren wagtynda eýäm siz 7000-8000 arasynda balyňyz bolup siz eýäm altın direktor derejede ýetýäňiz. Inni ýene de bir struktury düzülüşini görkezeýin. Diňeje 50 bal edýäňizde 3 adam getirýäňiz. 3 adam getireňizde 50 bal edýärler olarym. Näçe çalt edip bilseňiz, şonça da çalt aýlyga ýetýäňiz. Haýal etseňiz, haýal aýlyga ýetýäňiz. Derejik bir katalykda da direktora yetenler var. Bir katalykda gün ýazylyp 600 baly ýetýänler var. Her kimiň öz aktiwniliğine bagly. Zeredin 3 adam getirýäňiz bilen eýäm 200 bal bolýar. Şutaýda 200 manat şotuňyza geçýär diňeje. Skitka hökmünde ulanyp bilýäňiz 200 balyňyzy. Soň bular 200 bala ýetýärler bilen 3 adam getirseler, bular 200'e ýetýärler. Her kim 50 baldan urmaly. Ve siz 650 bal bolýaňyz. 650 balda da 600-700 manat arasynda size aýlyk çykýar. Olam şotuňyza geçýär, skitka hökmünde ulanýaňyz. Ondan soň bular 650 bala ýetýärler-de. Olarym ýetnäkler 3 adamdan getirýärler welin. Onu 650 2000 bal bolýaňyz. 2000 balda siz eýäm naliçka aýlyga çykýaňyz. Bu ýerde eýäm 3000-4000 arasynda aýlyk çykýar size. 3000-4000 manat aýlyk çykýar täze pulla. 5 katalak izgide saklaňyzda. Soň olar 3000-4000 arasynda aýlyga çykanda siz eýäm 6050 bal bolýaňyz. 6050 bal bolup siziň aýlygyňyz eýäm 10.000 manat töwerege aýlyk çykýar. Siz direktor bolup 10.000 manat töwerege aýlyga eýe bolup bilýäňiz. Munyň ýaly strukturada gurup bilýäňiz özüňiz. Ýene de struktura gurmagyň bir näçe görnüşleri bar. Anha diýeli siz 50 bal edýäňiz we adam ýazýaňyz 50 bal edýär olam. Soň siz ona kömek edýäňiz, bir tarapyny siz alyp gitýäňiz, her katalykda 50 bal edýär. Bul bir tarapyny alyp gitýär, her kim bir tarapyny alyp gitýär. Zynjyr ýaly bolup gitýär. Bul 50 bal edýär, bir tarapyny alyp gitýär, siz bir tarapyny alyp gitýär, bir sanak alyp gitýäňiz. Her kim özüniň bir tarapyny alyp gitýär. Soň bul gelýärde bu tarapyny alyp gitýär. Ýagny bärde eýäm 2 sanak toporuňyz bolýar. Ýani 50 bal edýär, bu bir tarapyny alyp gitýär. Ine şoň ýaly her kim bir tarapyny alyp gitýär. Bir tarapyny zynjyr edýär gitýär. Soň bul özüniň zynjyryny gurýar. Soň bul özüniň zynjyryny gurýar. Bul özüniň zynjyryny gurýar. Ine şonuň ýaly her kimiň 2 topory bolýar. Birine siziň nastavniňiz kömek etdi ýa-da özüňiz nastavnik hökmünde oňa kömek etýäňiz, beýlekisini öz alyp gitýär. Birine kömek edilýär, beýlekisini öz alyp gitýär zynjyr hökmünde. Şeýdip edip bolýar. Ine şuňa zynjyr hökmünde de öz strukturaňyzy gurup bilýäňiz. Şonu da
aýlyklara zady nähilek özüňiz çalt ýetip bilseňiz şonça gowy bolýar. 1500 balda eýýam naliçka aýlyk, 3000 balda direktor, 2000 balda da eýýam prosentiňiz artýar, 2000 balda da vice direktor bolýaňyz. Indi şeýdibem struktura gurup bilýäňiz.